Şondan soň men hakykatdanam ýekem. Ene men gitmegime şol gyý sebäp boldy. Ondan sonra gidi batyra barmady. Maňa durmuşa çykdy diýäýdi. Şunluk bilen biz toýuňa çağırmadyň. Şeýledäm? Näme toýdys? Meniň durmuşymyň seýgisi gypalary. Şol ýerde tamamlandy. Gynanmasan aýdy. Kim bilýär? Ben näme sebäp dilşýäli? Senin bir gün mehra duşursun. Bolýa oglanlar. Gurrun et gödeliňle. Sizde näme täzelik? Maksadyň gurgundan soň siz özüňizi ilerleýänçäňiz, men gowy özüm hakda aýdyp bereýin. Menem nesip bolsa ahlas etsem, hükman maksadyma ýeterim. Rahman. Senin beýdip durmada hörkan matraz maşina yüklü. Yaşın bir sene vardı. Öýlenmek dagy pikirinde ýokmy sen? Kaka men üstan maksadım ma. İş. İşten yana öýlenmäge elimim degen o. Oğlum, her kim gen görýär, başlygyň öz ogly usta diýip. Geç esasy iş dolanyrjyň ýerine. Näçe aýtsamam, diňläň o aýten. Kaka men özüm gadanasym gelýär. Sen bu ýollarda näle dap çekenine düşünýärsiň belýär. Maktada barýan ýoluň lezzetini, azabyny duýasyň belýär. Meňem bu öz başyma bir zatlar başarasyň belýär. Onu öýlen näho? Maşgalan gyrtky başga. Öýlenmek üçin ilk söýmeli. Ykbal näme gadar rasa görürüz. Kaka aýyplaşma, men aýatjak giýjäň rahat bolsun. Häsiýete saňa meňde başlapdyr. Galynym ýuwaş-ýuwaş bolberer-de. Sağ ol. Gel. Esselamu aleyküm. Wa aleykümesselam gadırdan dostum. Salamu aleyküm. Gel geç otur. Aho sen gitende gatervet itýänler. Tapar ýalar ho. İşi bakan alaymasam, kadırdan nos, näme diýen? Wah, dostcan, işe oturma bamy. Ay howa, menem işe gutorma diýdim de, gaýdy berdim de. Öten aksam düşmege giripdiň. Halyňdan habar alaýyn diýdim. Ay goya, ýoksa da häzir garaş men bir kofe diýin. Hawa gaýdym, iktanca kofe da kyn bolmasam. Hawa getir. Onsoň öýçerler gowum dost. Maýsa gelin, aýlarjan. Hawa juma Murat. Edenne şükür. Ýaxşy. Gel gaýdym. Bolly gaýdym, gidiber. Aýlarjanam tügeleme. Ulugy bolanlar. Wah, şoň näde ulandan meni düşünüp etmedim da. Şeýle bolýar da. Çağan henil kiçike ulalarym hadyp ala dediň. Hamana diýerdiň, ulandan soň aladadan din raýjak gali. Çağa
Uloların son Ulluhan'a da oluyor. Yoksa da Rahmancan neydi? Rahmanam sehte ustagol işlep bör. Ödüm diye. Telegeçin geçmeli yolunu düşünecek diye. Ve doğru diye. Şeyle tutun yerli halal olun bağırlığına. Şükür et dostcan. Barıp yatan bir heppe olsa ne edecek? Senim Rahman'ı kollayan mı? Dostcan, bu yaşlar bizden akıllı. Adamı zahmet terbiyeliyor. Koyun özü ne başarayanlarını görkesin ne? Menim şu pikirde yönemin yeni bir zat pikir ediyen. Erkek adama hünerem gerek golün bir akıllı ayağım gerek. Karına şolaysak diyen mi? Havu dost. Aylar zani oğlum Rahman için sorayan. Sağ olas. Siz yalı maşgala qıydım versem, olam gelin olup barsa bir bağıt dilemek qalya. Amin inşallah. Rahman. Oğlum Kaka, şunu al. Bir genç dayın idi. Aylar qov maşgaladan. Hakadam radi gürleşip qaytdım. Aylacan yalıgıydı gelin edinip bilsem Allah candan münkerim radi. Minem radi. Bak. ustada saat diýmeli. Kaka men sana diňe örekdi dile geçimken diýdim. Qyýp taýlanda da oňly gurdum. Bu saat bolamda izin öýlenimde. Kaka gittim men. İçine qara qalmış. Öňgiýe galyp barýan Güliýatdan çykyp durar. Men bärde gözel gyýy. Kän araşdyrdym öýden, ene bu size. Bağışla, siz kim bolýaňyz? Men Juma daýyň ogly Rahmanjan. Düşünmedim. Dinleň. Men sizi beýle gudun gödüň Yok, siz getirmädim. yanlışdyňyz. Yok, yok, gözel gyýy. Men hiç ýalňyşamok. Siz meni ýekejem dinleň. Siz diýsen diýen? ogdan ekeniňiz. Siz ýoksa da şol begen daýyň gyýdy bolmaly. Andan Ay, ýaňam men. canlığın, dur. Men siziň nomunuňyzy alamda. Tolgunup zordan SMS ýazdım. Ha, bolýala, beýip oturmaýyn. Köşeş. Ha, siz bir dap ýürüň. Ha, ýok, ödüm. Men afsan. Bir yürek iki adam, den bolnuň hemmet adam. Bu ýalňyz dünýede, dünýede. Sen mehrin ýeke darym, düdüýün elli barym. Bir senin sevgiňe, sevgiňe. Min gözlerim meýlin sen görsedim sanım özüňi. Duýurdum meniň seşimi. Min pikirlerim bilen sen ýaşasadyň bir güni. Düşünürsiň meniň halimi. Sen sevgiň bilen ýaşap yeterin. Yetmedik arzularıma. Bir yürek iki adam, den bolnuň hemmet adam. Bu ýalňyz dünýede, dünýede. Sen mehrin ýeke darym,
Haw bewesan. Cumamra. Bu ne emettiniz bollo? Oyun yadınız düşýärmi sizin? Şular ýalda atlaryny bir oyun edilermi? Näme boldy? Näme boldy diýäňmi? Näme bolany? Oglundan sonra. Düşündüňmi?